Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna halkara bitaraplyk güni münasibetli ýurdumyzyň ýokary oky mekdepleriniň talip ýaşlarynyň arasynda sportyň innowasion, uğurly, fijital we kibersport görnüşleriniň ýaşlara bagdalga berildi. Her zaman dünýäsinde sport ulgamyna sany tehnologiýalaryň giňden ornaşdyrylmagy türgenleri taýýarlamak işleriniň aly esasy anyk barmagy, türgenişlerde maglumat ulgamlaryna we tehnologiýalaryna giň orun bermegi, ýaşlaryň arasynda sportyň innowasion görnüşlerinden peýdalanmagyň meşgullygyň hasa artmagy, kibersport, fijital sport ýaly sportyň sany tehnologiýalaryň bagly ugurlaryny dünýäde uly meşgullyga eýe bolmagy bilen her zaman sport ilmleri ösüşleri betenýär. Yarışlar ustaatlar yüze çıkarmak bilen bir katarda sportun belin ötüşleri utgoşýanyny äşkär edýär. Yarışlar türgenlerimiz üçin halkara oýunlaryna taýýarlanan bir tapgyrna öwürlüp, innowasion sport görnüşlerini wikinleri yüze çıkarmakda hem de hatawa almakda möhüm mehmete eýe bolar.